Dine inanmayan bir sawun öndürücü adam bir imama yüzlenip, "Käşke sizin aňladyan diniňiziň bu dünýä bir peýdasy bolsady, insanlara bir gowuluk getirsedi. Aradan geçen munça ýyllara garamazdan häla ýamanlyklar we yaramaz insanlaryň bolmasy dowam edýär" diýär. Soňra bu imam sawunçynyň ýüzüne seredip, "Diýmek, seniň bu öndürýän sawunlaryň adamlara hiç hili peýdasy ýok" diýär. Eger peýdasy bolsa, bu görýän hapysa kirli adamlarymyz hem bolmazdy diýär. Sawunçy bu aýdanyna garşy çykyp, adamlar sawun ulanmasalar, sawunyň näme dakyly bar diýär. Soňra imam şeý diýär: "Adamlar diniň getirenlerini ýerine ýetirmeseler, diniň näme günäsi bar? Eger diniň aýdanlaryny ýerine ýetirip, dine uýup ýaşan bolsadylar, bütün dünýäde gowluklar we asudalyk bolardy" diýip sawunçyny oýa batyrýar. Video like basyp paýlaşmak unutmalyň dogonlar.